Salamu aleyküm vatandaşlar, salamu aleyküm milletçiler. Bugünkü çıkışımda Qurbanullah tetlenetim öyle. Qurbanullah sen ve sen tohum tiyicin Yecüc ve Mecüclerden mal çıktı. Yecüc ve Mecüc'ün nämedigini bilýänem dersin sen. Sen Türkmenistan'da Kur'an-ı Kerim'i okumagy, Kur'an-ı Kerim'in ýanyna barmagy gadagladın. Kur'an-ı Kerim'i bazarlardan hem yerden yığına verdin. Haram olay. Yecüc ve Mecüc diýilen zat bir ırk, bir mahluk. Ana şo sen. Baran yerini guru canver nemedir? Tire taypadır olar. Şo bol çıktın sen haram olay. Sen Türkmenistan'ı gurutdun, iýdin, doýup bilen ok, entägem, iyi otirsin. O da eten o halka azar baryn ver, gün ýüzüni görkezmen, bendeler niri gaçjagyny bilen ok, sen ýaly haramzadydan ýa. Adamlar biz näme üçin gaçýar? Biz näme üçin öz ýurdumuzy taşlap gaýtmaly? O haram itdir arly. Näme üçin biz öz ýurdumuzy taşlap başga ýurtlarda ýaşamaly, çağılamyza mal gaýdy bilemiz ok. Hiç zat edi bilemiz ok. Elimizden hiç zat gelen ok. Biz şoňa rady bolup ýaşamalymy? Haram zady Gurban bolay. Sen ejeler çağılaryndan aýyrdyň. Haram bolay. Ha? Näçe enatalar özüni asyp öldür çağılaryny ekläp bilmän, bak bilmän, bar indi eklenjem hiç diýeli. Öz dinini ýaşap bilen ok adamlar. Öz dinimizi ýaşap bilemiz ok. Öz Türkmenistan ýurdumuzda bolubam, Türkmenistanymyzda ýaşap bilemiz ok. Sen hemmämizi birekden aýyrdyň. Sen marly, sen ýene bir ýerli, daşuzly, çärjewli, hawa. Sen Balkanly, sen ýene bir ýerli. Ha? Aç göz. Yecüc we Mecüc. Doýman geçen. It. Atasözü vardır. Yorganuňa aýaňa görä yorganuň uzat diýip. Sen onu mädi bilen ok, haram zady. Halky näme köseýän sen? Ha, halky näme täýäpden? Haýdy kellen bilen halk köze otursun. Halk o halk tupoy, sen yeke. Bar sen 100 sanaky bol, bar sen 1000 sanaky bol. Halk milyon. Düşünýäňdämi şoň aňyň eger ýetmeýän bolsa men sana aýdaýyn. Sen o 1000 sanaky bolwam, o sen musur, milisiýalaryň, polisiýaskalaryň ýa-da bir nemeleň öňüňe ylgaşyp ýören, kitabyň ogşap, ýene bir zadyň ogşap diýsen hem ýeriň ogşap aýlanıp ýören o güjüklerinden däsen o halk. Halk bar etenden ýadady. Halk aýaga galyp başlanmasa, hökmen bir zat bolar. Hökmen bun iýdi geler. Iýdi gelmer öýtme. Halk ýöne ýerden aýaga alýandyram öýdüp pikir edip oturma. Halk ýöne ýerden aýaga alan ok. Halkyň ýuwaş gözleri açylyp başlady. Adamlar men size aýdasym gelýär. Biz o dünýä barsak Allah Taala näme diýip hasap bereriz? Ha? Biziň öz watanymyzy, öz ana watanymyzy näme sebäpden biz taşlap gaýtdyk? Ya urşama bolturan o gotayda. Ya bir ýurdumyz bombolap duran bir zat emä ýok gotayda. Ýöne gözümüz gorkuzdy. Çalaja bir gözümüze bir neme etdiler. Gorku odun saldylar. Biz şoň bilen öz nememizi ulaltdyk. Şo odu görtüren odumuzy öz gözümüz bilen ulaltdyk. Şoň kölegetinden gorkmaga başladyk. Gelin hemmemiz aýaga galalyn. Galyp otyrs begenýän, siziň bilen buýsanýan, hemmemiz bile bolup hasam ulalyn. Gorkunjynyň näme etjegini bilen ok. Güjüklerini salam bolup öýüňde, men başma o gelmetdenim gelelerken, milisiýalar uğradan bolup enatamyza azar berem bolup, siziň enataňyz meň enatam. Hemmemize azar berem bolup, ya elinize näme geçýär? Tupoy mu diýseler? Siz aýdasym gelýär. Näme çağırmasy? Komitetler size tetlenesim gelýär. Siz Gurban bolyň, gorama üçinmi otaýda dursaňyz ýoksam halky? Siz kimiň üçin otaýda otursyňyz? Ha? Gurban bol hiç zat haram zady. Gurban bol hiç kim. Ansızlar.
Okuw kap yine de bilim alypsyňyz siz. Ýene-de kasam içdiňiz watanymyzy gorajak diýip. Watany biz goramasak siz ýalyklardan sizden zat olmaýar. Siz hiç açanam watan gorap bilmeýäňiz, bilmediňizden bugün eçenni. Paraxorlar, ölüler, mogollimler, näme üçin çağlar azar berýäňiz? Çağlar okuw okuma barýam ýa tamam sizin onyňa pul töle, bunyňa pul töle. Şonýalyk zat üçin barýarlarmy çağlar okuw okuma, he? Çalyr çağın güýji etmese de azar baryn berip güýjüňiz çağa ýetýär sizin. Size setlenetilmeli. Hemmeňize setlenetilmeli. Doktorlara setlenetilmeli. Boldunny besedin. Durun. Halk yuwaş ayağa alyp başlady. Halkyň ayagynyň sesi bilen gorkan gurbaňly indi nirik saklanjagyny bilmer. Saklanmasynam, kaçmasynam. Nesip bolsa barars, awa nämeden gözüň doýup bilen ok, gazdanmy, tokdanmy, nämeden gözüň doýup bilen ok, tigirdenmi, ýa topdanmy, nämeden gözüň doýup bilen ok. Sen köşüňe dykar seni, gulplar üstünden hem gazdan berers, togam berers, o topamoklar içine hemme zat edersen, tigirem näme ders? Awa, gözüň doýmaýan zatlardan gözüň doýsun, ha dünýäň maly şu diýip. Gözüň doýurar nesip bolsa, sen bilen sen o haram tohumuňa, haram zadalar birigiden, utançsyzlar, binamuslar. Bu ýan hemmeňiz bilen, ayağa alyp başlan adamlar bilen, hemmeň her tarapdan sesi çykýar. Sanaglyca sany bolsa da protestga gatnaşyp başlanlar bilen, hemmeňizden bu ýan, hemmeňiz bilen bu ýan, hemmeňize sag bolsun aýdýan. Ve yuwaş-yuwaşdan birleşip başladyk. Baň iýiniňam geljegine inanýan. Eger de biz bir bolsak, o bir sana gurban bolakene, müň sana gelsin. Halka hiç ilek bildirmem etmer o. Eger ýurtda uruş bolaýan ýagdaýyna birinji oçurt gurban bolgaç gitsekdir. Biz öz ýurdumyzy, öz ana watanymyzy, öz ene topraklarymyzy goramasak, onu gorajak gurban gul däldir. Şonu miýatdan çykarmalıyň. Sağ olun men dinleýäňiz üçin. Köp sağ olun. Kommentariýa ýazmagy ýatdan çykarmaň, like goýmagy ýatdan çykarmaň. Like näçe like goýulsa şonça da köp watandaşlarymyz görüp biler. Abone bolmagy ýatdan çykarmaň. Näçe abonelik gadanylsa şonça da videomuz nemeder ösüşe galar we birinji ýere çykar. Sağ olun, köp sağman oturun.